Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde Türkmenistanyň Döwlet Simfonik Orkestriniň konsertinde de bu saatlar ustatlyk bilen ýerine ýetirildi. Konsertiň dowamynda Döwlet Simfonik Orkestriniň ýerine ýetirmeginde dürli ýyllarda surata düşürilip, tomarşylaryň ýüreklerini baky orun alan filmleriň aýrylmaz bölegine öwrülip, uly täsir galdyran saz eserleri ýanglandy. Şol saatlar çäre gatnaşyjylarda ýakymly pursatlar we ajaýyp duýgular döretdi. Häzirki döwürde arkadaly gahrman terdarymyzyň Midemet mektebe öwrülen ýörelgelerinden ruhlanýan milli saz sunugatynyň ustatlary türkmen medeniýetini dünýä çykarýarlar. Oň nusgalyk aýratynlyklaryny dünýä derejesinde giňden wagt edýärler. Şunda Nurhal Mämedowyň saz eserleri aýratyn uly orny eýleýär. Döwlet Simfonik Orkestriniň usta sazanylarynyň konsertiň dowamynda ýerine ýetiren saz eserlerinden sunugatlaryň içinde saz sunugatynyň insan üçin iň ýakyn görnüşleriniň biridigine göz ýetirmek boldy. Konserde gatnaşyjylar orkestr toparynyň döredüjilik taýdan ösmegini döredülen ähli amatly şertler we mümkinçilikler hemde netijeli medeni hyzmatdaşlygy ösdürmäge, özara bähbetli döredüjilik taslamalary durmuşa geçirmäge berýän ýygyderli gollawlary üçin gahrman arkadagymyza we arkadaly gahrman terdarymyza hoşallyk bildirdiler. Şeýlelikde garaşdyrlygymyzyň 35 ýyllygy münasibetli Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografi barada döwlet komitetiniň Oğuzhan adyna Türkmen film birleşigi tarapyndan garaşdyrlyk ýyllarynda surata düşürilen filmleriň ýurdumyzda geçirilen kino hepdeligi tamamlandy. Bu medeni çäre halkara derejesinde gazanylan üstünliklere de beslenip, kino sunugaty arkaly halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň hasam berkidilýänliginiň aýdyň suwutnamasyna öwrüldi.